Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 2021-nji ýylyň dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy UNESCO dutar ýasamak senetçiligini dutarda saz çalmak we bagışçylyk sunuwatyny adamladyň madda däl medeni gymmatlyklarynyň görnükli nuskalarynyň sanyny goşdy. Dutar türkmen halk aýdymlaryny aýtmak üçin esasy saz guraly bolup durýar. Bagışlar dutar bilen halk aýdym ýerine ýetirenlerine köpden çykjak saz guralyny hem ulanýarlar. Adamladyň madda däl medeni mirasynyň sanyna has edil türkmenleriň halaçylyk senedi. Türkmenleriň arasyna giň meşhurlygy ýa bolan Göwroglu Şadestany aýdym aýtmagyň we tans etmegiň güçdepdi milli sunugat hem girizildi. Dünýä türkmenleri programmamyzyň bu sany türkmen medeniýetiniň we sunugatynyň UNESCO-nyň madda däl medeni miras sanyna girizilen ugurlaryna gönükdirilýär. Gepleşigimizde Pragadan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberdi dutar ýasamak senetçiligi dutarda saz çalmak we bagışçylyk sunugaty bilişimiz ýaly geçen ýylyň dekabryna UNESCO-nyň sanyna goşuldy. Bu gepleşigimizde dutar we bagışçylyk ýaly türkmen sunugatyna mahsus ugurlar barada söhbet edýäris. Bu söhbetdeşligi dutarda saz çalmakda we bagışçylykda en görnükli türkmen sunugat işgärlerini sunugat wekillerini ýatlap gurrunga başlaýaly. Şu ýerde mesele dutar barada gozgolan soň baş planyny dutar duran üçin dutar barada gurrun etsek gyjapdan öňürtüý. Dutar barada bize gelip ýeten maglumatlarda iň bir ezber görnükli adam Jebbar Han Sehet hasap edilýär. Jebbar Han Sehet'e soňky Türkmenistan garaşsyz bolandan soň Türkmenistanyň halk bagışçysy diýilen hormatly ad berildi. Onuň öz ýaşan döwründe hatda ol ýok bolandan soň onuň gadry bilinmedi. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň radiosynyň fondunda Jebbar Han Sehet'in çalan sazlaryndan bir näçe bölekler bar. Ýagny ähli sazy däl. Şol Jebbar Han Sehet'in dutary erkedişi gaty ütgeşik bolupdyr. Onuň dutar saýlaýşam ütgeşik bolupdyr. Häzir çenlem şol Jebbaryň dutary diýip aýdýarlar. Şol döwürde Aşgabatda türlü usta diýip bir usta bar eken. Ol türlü sary däl. Oňa türlü usta diýerler. Şol iň ezber dutar çeken Jebbar Han Sehet türlü sanyň elinden çykan dutar çalýar eken. Jebbar Han Sehet dutaryň owazyny saýgarmakda gaty güýçlü, gaty bir ezber adam eken. Şoň bilen birlikde Mulla Ganyň dutary bar. Mulla Ga dutar çalanyna aňyrsyna bir güýürdi bar, bir ses bar. Ol ses kän bir mikrofonu düşüwemdir onok. Ýöne aňyrdaky gümmürdi eşdilýär. Men Turla Ganyň şowlugy anyny seýitden şol sır barada soradym. Näme üçin Mulla Ganyň dutaryna şol goşmaçy owaz bardy, beýleki adamlarda ýok diýdim. Şonu anlasyt, ol dutaryň görnüşi bilen bagly diýdi. Aýratynam dutaryň gapagy bilen bagly diýdi. Täze ýasalan dutarlarda şolar ýaly ütgeşik owaz ýok. Ýöne Türkmenistan garaşsyz bolandan soň dutar ýasamak senediniň bagty işledi, ýani bagty getirdi. Dutar ustalary köpeldi. Dutar satyga çykyp başlady. Dutar bir halkyň gündelik durmuşyna öwürildi, hem şoňa bolan üns ýokarlandy. Dutar haçan bu näme hil şertlerde oýlanyp tapyldy? Meselem käbir riwayatlerde dutary 4 haliflerden Ali'nin Atbakır diýilen Babagambar atda adam oýlap tapypdyr diýilýär. Beýlek çeşmelerde başga maglumatlar bar. Umuman taryh fakt ýokdur belki. Ýöne dutaryň döreýüşi taryhy haýsy uglary gabat gelýär. Bizde bir gowy alim bar. Şahym Gullaýew diýerler. Ol häzir Gazagystanda ýaşaýar, professor, sunugat ugrundan sunugaty öwreniş ilimläriniň doktory. Şonuň milli miras diýen soňky işi bar, ilmi işi. Şol işte görkezilişine göre gaty ýerki döwürleriň taryhy salgy berilýär. Şoň bilen birlikde Şahym Gullaýew professor Uspenskiýiň sözüne esaslanýar. Uspenski türkmen dutary ellinizm medeniýetinden gelip çykypdyr diýär. Ýagny Gresiýadan gözbaş alypdyr diýär. Şol hakykata laýyk gelmek mümkin. Gresiýada arfa gaty güýçlü bolupdyr gadymy zamanda. Arfa saz guraly da bizim bilişimiz ýaly
kirişli saz gural ýagny barmak bilen kakılıp çalınýan kirişli saz guralyň hataryny gerýär, belki bir şonuň görnüşi bolmagy mümkin. Muman eldinizm medeniýeti bizim asrymyzyň başyna çenli, hem bizim asrymyzyň başyna ören güýçli bolupdyr. Belki de şeýledir. Belki de bizim goňşymyz Hindistan var. Hindistanyň da medeniýet adamzatyň ösüşi gaty ýerki döwürden gaýdýa, olarda tambura diýen saz guraly var. Tambura. Şol bizim tamdıra diýen sözümizde meňzeş ikincidenim ol kirişli saz guraly, edil dutar ýaly. Ine şolar ýaly meňzeşlikler var. Şoň bilen birlikde hut dutaryň özü, meselem täjiklerde de bar. Täjikler oňa dutar diýerler. Ol özöklerde de bar. Özökler oňa dutar diýär. Türkmenler hem dutar hem tamdıra diýär. Şoň bilen birlikde meniň pikirimçe, meniň okan çeşmelerime laýyklykda dutaryň gelip çykyşy ýa-ha Gresiýa bilen baglanyşykly, ellinizm medeniýeti bilen ýa-da Hindi medeniýeti bilen baglanyşykly. Ýöne 4 çarýarlar, onuň arasynda da Aliýanyň atwakary bolan gammar bilen baglanyşygy bardyr öýdemok. Ýöne elbetde Arap medeniýetinde gitara saz guraly öňden bolupdyr. Ýagny olarda da tarly saz gurallary bar. Ýöne onu getiren Baba Gammar diýsek, ol halis ruwayat bolýar. Ol ruwayaty meňzeş. Şoň üçin eger ilmi çeşmelere salgalanmaly bolsak, onu professor Şahym Gullaýewiň meden miras diýen işine görkezilişine hem şol Hindi medeniýetine esaslanmaly bolýar. Döwrewap dünýäde täze aýdymsaz tilsimleri, saz guralary meşhurlyk gazanýar, estrada aýdymlar dinlenýär. Dutarda saz çalmak we bagşçylyk ýaly milli medeniýetiň mahsus ugurlary türkmenleriň arasyna geljekde ýitip gitmek howp awanýarmy siziň pikiriňizçe? Elbetde, gurrunsyz awanýar, sebäbi men bundan bir näçe ýyl öň Germaniýada ýaşaýan asly Sowet Soýuzynyň bolan bir alim bilen gürleşdim. Sunuwaty öwreniji bilen şol bizim halklarymyzyň, türki halklaryň aýratynam türkmenleriň, gazaklaryň, şeýlekem gyrgyzlaryň medeniýeti bilen tanyş eken, şonuň sözüne görä çarwa halklaryň medeniýeti çalt üýtgeýe hem çalt ýok bolup gidýär. Şoň bilen birlikde türkmen halkynyň dutar saz guralyny, byjak saz guralyny beýleki saz sunuwatyny öwrenijler çarwa halkynyň medeniýeti diýip garaýarlar. Çarwa halkynyň medeniýeti de beýle bir ösüp bilmeýär, kämilleşip bilmeýär. Şonuň üçin hakykatdan oňa ýetip gitmek howpunyň awanýan bolmagy gaty mümkin. İkinji bir tarapdan bizim öňkü Sowetler döwründe bir näçe kompozitorlarymyz bardy, gaty güýçli dünýä çykyp bilen kompozitorlarymyz bardy. Meselem Göl Muhadif, Çar Nurimow ýaly kompozitorlar bardy. Nurhal Memmedow bardy. Şolar dutary dünya medeniýeti bilen şuňky medeniýet bilen utgaşdyrmak meselesinde bir näçe işler etdiler. Ýöne ol iş az. Aýratynam kompozitor Göl Muhadowyň Meniň watanym diýen bir simfoniki poemasy var. Ören uly iş, ol öz döwrüne döwlet bayragyna da münasip boldy. Şol sadyň arasyna, ýagny Meniň watanym diýen sadyň arasyna bir läleler gelýär. Läle, gyzlaryň läle kakyş owazy gelýär. İkinciden hem dutar gelýär. Tapgyrlaýyn dutaryň owazy gelýär. Şoň bilen birlikde Göl Muhadowyň soňky bir işi var. Magtumuly arada poema ýazdy. Saz poemasyny. Şol Magtumuly arada poemasyna da dutaryň owazy bir näçe gezek gelýär. Ne şoň bilen birlikde Nurhal Memmedowyň ýörüti fortepiano sazy we dutaryň owazy diýär. Ol Nurhal Memmedowyň diplom işi boldy. Şol pianino sazyna da dutaryň owazy var. Onu da Mulla Aganyň dutarynyň bir aňyrsy gurdat duran dutaryň owazy var. Ine şolar ýaly kompozitorlar tarapyndan dutaryň owazy häzirki zaman sunuwatyna ýetirilmese, ýagny häzirki zaman görnüşine geçirilmese, hakykatdan ol gadymy sunuwatyň ýetip mümkin. Dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak we bagşçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň maddeden medeni miras sanawyna girdilmek üçin 390 töwre Türkmenistanyň 2019 ýylyň mart-fevral aýlaryna UNESCO edarasyna razyçylyk berip haty beripdirler. Bu resmi namy BMG edarasynyň saýtyna çap edildi. Siz Türkmen sunuwatynyň öňünden gelýän bir ugrunyň halkara sanawyna girdilmegini nähili garaýaňyz? UNESCO tarapyndan hatawy alınmagyny men gutlaýan bir gaty gowzat. Oňat başlangyç. Sebäbi dünýä jemgyýetçiligine oňa bolan
ünüs artya. Ýöne onu bir uly üstünlük hökmünü dawarlandyrmagyň geregi ýokmuka diýen. Ol edil bir dünýädäki ýitip barýan medeniýeti UNESCO-nuň hasaby almagy, UNESCO-nuň goramagy. Ol dünýä jemgyýetçiliginiň ünüsini şol ugra jemleýär. Ýöne onu bir aýratyn üstünlük hökmünü wasp etmek ýa-da bir onu götürgülemek beýle bir yerlikli däl hasap edýän. Men egerde deňeşdirme ýokmuny aýsam, meselem häzir Rus faz guraly we balalayka diýerler. Şol balalaykanın mümkinçiligi dutardan artyk däl. Ýöne balalayka çalyp dünýä çykyp bilýän ustadlar bar häzir. Balalaykanın konsertleri bolýar. Meselem Fransiýa ýaly dünýäniň bir meden ojaklaryny Rus sadanlary balalayka çalyp bütün halkın öňüne çykyp balalaykanın mümkinçiligini, şonuň güýjüni, şonuň kuwatyny tomoşaçylara görkezýär. Edil şolar ýaly dutarçy ýok bizde. Şoňa edip dutar çalyp bir dünýäni hayran galdyrýan adam ýok. Indi men iki sany misaly ýüzden ösmeli şu ýerde. Ol bilen Anna Seyit barada aýdanmyzda, Anna Seyit 90-njy ýyllaryň başlaryna Ýaponiýada gurnulan dünýä halklarynyň folklor aýdymsar konsertine çykyş etdi. Ol şol konsertiň başlanyşy Anna Seyit'iň Burnaşak diýen sady bilen, negerem Burnaşak bolsa gerek, hakiki adanyň burunlar aşyk bolmalyda, öňkü geçenler aşyk diýen manyda gelýär. Şol sady bilen başlanýardy. Gaty umut çalýardy Anna Seyit şol sady. Biz şondan soň Anna Seyit'den tomoşaçylar barada soradyk. Ýaponiýaly dinleýijiler, Ýaponiýa bir medeniýet taýdan ösen millet. Şolar senin şu çalýan sadyňa nähili seretdiler, onu nähili kabul etdiler diýip. Şonda Anna Seyit Ýaponlaryň hakykatdan islendik medeniýeti, ulusar toýýanlygyny, hormatlylygyny, islendik medeniýeti de bir özara gurrun etmän, pişirdeman ýa beýlek etmän, dinläp bilýänligini, bir medeniýet bilen şonu kabul edýänligini gurrun berdi. Ondan artyk bir täsir men görmedim diýdi. Ikinji bir şaýat bolan zadym. Men Parisde Dünýä Dilleri Institutunyna Martin Mulynyň ýubileyine bagyşlanan bir konserte gatnaşdym. Şol ýerde de Türkmenistandan gelen 3 ýaş ýigit çykyş etdiler, olar dutar çaldylar. Bizden mardy şol ýerde aýdymam aýtdylar. Uly zal dünýä halklarynyň dillerini öwrenýän studentler, dünýä halklarynyň dillerini öwrenýän muallimler, professorlar otyr, dürli halklardan bolan tomoşaçylar bar. Ne şolaryň arasynda bir 3-4 sany türkmenim otyr. Elbetde türkmenim sany ona ýetenok, ol köp adamlaryň arasynda. Şol konsert gutorandan soň men köpçüligiň şoňa bolan reaksiýasyny bilmek isledim. Nähili garýarlar olar türkmen aýdymlaryna, sada nähili garýarlar, dutary nähili garýarlar. Şol köplügiň esasy gyzyklanan zady bizim bagyşlarymyzyň eginläki gyrmyzy dogan bilen kellesine başyna geýen silkme telpeg boldy, dutar bolmady. Ýagny meniň aýtjak bolýanym dutary ine şeýle ýollar bilen dünýä çykarmak gerek. Dünýäni dutar bilen hayran galdyrmak gerek. Ine diňe şol ýagdaýda dutar öz hakiki awreýine eýe bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň häzirki edilişi ýaly. Ama UNESCO-da hatawanly şeýle bizim beýik üstünlügimiz diýip ýurdun öz içinde aýdanyň ol ýeterlik däl. Şol saz guralynyň dünýä çykmagy gerek. Egerde şeýle sadyny bolsa, ol dünýä çykyp biler. Sebäbi dünýäde her hili sadynlar bar. Olar bütün dünýäni aýlanyp öz sunuwaty bilen tomoşaçy da tapýar, şonu dinleýän tapýar, şonu dinleýjä ýetirmegde başarýar. Men türkmen dutarynyň, türkmen dutaryny çalýanlardanam. Kut ine şolar ýaly ýeňişe garaşýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.